Şu aýal doganym bilen guda boljak diýip. Köneleriň aýtmadyk zady ýog-a gyz. Dogan bilen guda boldum, doganlykdan jyda boldum diýýär. Şondanam ogluma şu aýal doganyň gyzyny alyp berjek bolýandygy. Hemme zat meň özümden, meni öldüreniň kesewi-ow-a. Adamyň bir gün aýtdam maňa özüňki bilen guda bolma, Amangül özüňki bilen guda bolma diýip, diňlemedim. Aýal doganym aýda 29 gün, 30 gün bolsa, 29 gün bizde bolup bir gün öýlerinde bolýar gyz. Indi oglumy öýlendirjek diýdim, ony bir hepde öňünden geldiler gyz. Ýeri şo gün gelip agşam gidibermeli-hä. Oýnamana biz günortan toý etýäsmi diýsene, şolary getirip ugratjak bolýas-da. Bulara bir ýüz berer ýaly-dä gyz, şäherde ýaşasaň. Gönnüsiň adam, gönnüsiň adam. Aman eje! Haw. Hä, tüweleme, taýýarlyk görýäňmi? Hawa, jüýteriň toýuna taýýarlyk görüp otyryn. Hä, çaý içýäňmi? Taýyn bolsaň barýan men häzir. Barýan? Hawa. Wah-eý, guý, işlejekmi? Wah-eý, biz-ä çaý berip, dynç alaýjakdyk welin. Sypatyň bolsun. Çaý berip, dynç alaýjak bolup, işläp ýörenok-a şular hiç haýsy.